Üçlenji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sünnetleň ähmiýetiniň hakynda Ibn Kyýym rahmetullahi aleýh Zadul Maad diýen bir kitaby bar, şonda diýýär, Yslam diýen dini fakat diliň bilen aýtmak däl diýipdir-de. Dinimiz yslam, yslam men kabul etdim diýmeklik fakat diliň bilen aýtmaklyk däl diýipdir. Belki ta zamaniki haýsy bir musulman Pygamber Hudaýsaň yzyna düşmese, şoň ittibasyny etmese diýýär, oňa hakyky musulman diýilmeýär diýipdir. Hakyky musulman bolmaklyk şert. Sen oňa näme diýeli? Mu'min diýeli. Pygamber şony aýdypdyr bilýäňmi? Kullu ummeti ýedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemmesi jennete girer diýipdir. Illa men aba. Meger bir adam bir zenany ki inkar etse diýýär. Inkar biziň aramyzda kime diýilýär? El çeksene men kabul edemak diýene diýilýär. Emma pygamberiň beý diýen zady ýok. Bu türkmeniň arasynda aýdylýan gürrüň. Kullu ummeti ýedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemmesini Alla Taala jennete saljak, illa men aba, meger bir adam inkar etse. We men ýe'ba ýa Resulallah, kim inkar etýär diýipdirler-de. Men ata'ani dehalel jenne. Her kim meni Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşse, aýdanymy etse, diýenimi etse, etmeli diýen zadymy etse, jennete girer. We men asani fekad aba diýipdir. Her kim sünnete ters gitse, meni Muhammed Mustafanyň aýdanyna ters dursa, şo näme? Inkar eden adam diýipdir. Onam ýene şeýle möhüm mesele. Sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece sen sünnet edip gezip ýörseň, eýni Hudaý Tagalaň aýdany şo. Men yuti'ir rasule fekad ata'allah diýýär Allah Tagala. Sadaja bu. Men yuti'ir rasul, her kim pygamberiň diýenini etse, Fakat ata'Allah, Allanyň diýenini etdi diýýärler. Şu pygamber Hudaý sen diýanete gerek galsa, bir zat sogap, ybadat hiç zat özünden aýdan zady ýok eken. Onsoň şu taýdan sünnetlere paýbent bolmaklyk we bir sünnetiň biri näme? Pygamber Hudaý her wagt öýe girende Elhamdülillahi Elhamdülillahillezi kefani we awani diýip aýdar. Muhtelif dogalar bar içerik gireňde. Azyndan az Esselamu aleýkum diýip girmeli. Şükür ol bir Allahy ki, kefani, meni kifaýet etdi, hemme zady maňa özi eýe boldy, boýun aldy, we awani, maňa jaý berdi. Welhamdulillahillezi et'amani we sakani, we şükür ol bir Allaha ki, maňa iýdirdi we içdirdi. Welhamdulillahillezi şükür ol bir Allahy ki, en menne aleýye, maňa minnet goýdy diýýär ki, pygamber edipdir şony. Es'eluke, Ýa Allah men senden dileýän en tujireni minen nar, meni jähennemiň odundan saklamaklyga diýipdir. Biz ony öýe giremizde başga kiçijik kitapça haýy doga barda. Şolary almaly muhtelif dogalar bar, şoň birden birine manasyny düşünipjik diliňe öwretmeli. Içerik girende öýüňe girende şony okymaklyk ýa. Hazreti Enes razyýallahu anhudan rowaýat bar. Pygamber sallallahu hiç wagtda bir-de sünnetleň biri miziň üstünde çarpaýaň üstünde oturyp zat iýmäpdir diýýär-de. Hem onuň üçin miz bar, şol mizi hele goýýarlar, ony bärisinde oturýarlar. Pygamber sallallahu miziň üstünde çarpaýaň üstünde oturyp iýen zady ýok. Belki näme bir gaýyşdan bir suprasy bardy diýýär, ýere ýazyp diýýär, şeýdip iýer. Biz mizde iýse günämi ýok, günä däl. Sendeli-de oturmaýsyn, günä däl. Emma asyl sünnet şol, şonda sogap bar. Şol bir ybadat şol. Bilýäňmi? Ybadat eke, bermemläý mustahap, etmäňe günäkärçilik ýok. Käwagtda Resulullah aleyhisselam diýer, burç-da iýerdi diýer. Turşyjat-da iýerdi diýer. Hurma, çig hurma. Biziň aramyzda ýok ol. Şo bize pişigli gelýär-de. Aňyrdan kertone çig salýarlar, bu geçen o pişýär. O tada bar Belujystanda çig hurma bolýar. Ýarty pişigiji, ýarty pişigiji. Bize tagamyja-da. Şondan iýerdi diýýär. Ýogamda diýýär bir hurma, peýnir, ýag gaçdyrygly hurmany şony gaçdyryp, ony beluş doganla ýaňky halwa diýýärler aňa. Halwa bejerýärler. Şondan iýerdi diýýär. Käwagtda-da Pygamber alaýhyssalam hurmaň suwuny süýt bilen, hawa, suw bilen gaçdyrypdy diýip bir liwanda iýerdi, içerdi diýýär. Ustaz geň galmazdan aýtýar kitapda, Pygamber alaýhyssalam diýýär, suw içmeklikde bir el bilen içmeklikden nehy etdi diýýär. Bir el bilen içýär şeýle, adat edipdir. Ýok, şony iki el bilen içmeli. Näme maka bir el bilen içmede? Wallahi alem kitapda gören zadym ýok. Ýöne umuman şu arak içýänler, şerap içýänler. şeýdip gönderýärler-dä bilýäňmi? Ýekeledip, çakyşdyryp, bir zat edip. Mümkin ki, şolara meňzeş bolmaklykdan nehi bolsa bolamaly. Şondan nehi ederdi. We Nebi aleýhisselam köplenç diýe öz daşyna çadyr dolardy diýe. Çadyr bizde ýok ol. Belüç doganlarda bardyr. Çadyrlar bar, şeýle. O şu çadyr daşyny dolardy diýe. Şo dogrudyr. Käwagtda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem namazda diýe ýakasyny açardy diýe. Şu gadarka diýe näme? Gursagy görünerdi diýe. Bu zamanda bizde şeýtmezmi? Bu o zadyň orfy diýe-de. Ymam Rabbani rahmetullah gürrüň etýär. Ki şo zamanda ama zenanalar ama şundan açýan kiçikler ýakalaryny. Ama Hindistanyň ulamalary mundan açypdyrlar şonda. Henize meňzeş bolmaly däl. Indi o zatlar döwüligini bilýär. Orfa görä kä zatlar üýtgeýär. Ozal ne berseň çadyryň käwagtda goltugynyň aşagyna salyp, gerşinden goýbermesi barmyşdyk. Ýedi zat diýip Pygamber Muhammedsallam gije-gündiz aýyrmaz diýdi, sefere gidende. Hemişe ýedi zat şo bilen barmyşdyk. Saparda bolsun ýa öýde bolsun. Bir-ä bir süýşe ýag. Saçyna salmana, sakgalyna salmana. O bir-de daragy. Bir-de sürmedan, göze salynýan sürmedan, sürmedan bar. Gaýçysy barmyşdyk. Meswagy barmyşdyk, aýnasy barmyşdyk. O bir agaç eke käde-käde şo bilen kellesini gaşaýardy diýýär. Kelläň eliň bilen gaşaýanda keýpi ýok. Bärde bir dalaşlyk bolýar şo bilen. Men käwagtda şu daragy bejerýän adama doga etýärler. Ümsümlik etýär sen. Ýa bolup şa daş Tadan şeýle geýdirýärsiň. O kelläň gaşyjak bolsa bir çekseň bar ahy. Emma da buz ýaly suw gelen ýaly bolýar. Gönendiräýýär. O bir sünnetde şi, Nebi Aleyhisselam sakgalyna ýag, sakgalyna ýag urýarmyşdyk. Sakgala ýag urmaklyk bar, zeýtun ýagy bar, o başdaky ýaglar ýeke urulýar. Şonda diýýär, başlanda diýýär, şu etekden başlardy diýýär-de. Bokurdaga ýakyn ýerden diýýär, ýag salyp başlardy diýýär. We kellesine ýag salsa diýýär, onda şi maňlaýyndan başlardy. Şonda Nebi Aleyhisselam umuman ýaňky saçy barmyşdyk-da. Pygamber saçyny syran ýerde bar. Ýöne umumy saç goýupdyr ýöne. Umumy saç goýupdyr. Ozam haýsy bir milletiň arasynda şo biziň aramyzda ýok-da o zatlar bilýäňmi? Mustahapbat. Bu mustahapbat eger bir betbinlik getirjek bolsa milletiň arasynda ony aýran bolýar. Üstad ussatlaryň biri Muhammet Ahmet Köwseri men Eje Ahun Sadygyňkyda okyp beren wagtym şo ussadyň özi bize gürrüň berdi-de. Ki töwerekden täze Pakistana okyp gelen wagty Onsoň ony mowludhanyýa çagyrýarlar. Mowludhanyýa çagyrýarlar bolmaly. O birde şu alaka bar-da, şeýle alaka. Ýagny onda mustahap sünnetleriň biri. Munda sallanda muňa-da at dakýarlar. Onsoň Muhsin Taky Hafizahullah men name ýazdym. Ussat şeýle-şeýle, ştada bir de şu alakama at dakýarlar men diýipdir. Birde mowludhanyýa çagyrýarlar diýipdir. Näme diýip? Jogap geldi diýýär, mowludhanyýa barma. Muny ýygnaýar diýipdir. Şu mustahap-da. Muny ýygnamanyň bilen, ýygnanyň bilen, ýygnamasaň-a saňa sogap, ýygnanyň bilen-de günäkärçilik ýok. Günäkärçilik ýok zatda sen dawalaşyp durma diýipdir-de, bilýäňmi? Emma mowlud eken bular okylyp bärde şol bedgat tapsa-da, onsoň oňa şereket etme diýipdir. Ýene bir sada başga muftiler biri bardy, Mufti Taky Hafizollaň şägirtlerinden Mufti Baýmuhammet diýýär. Senden nagyl gowul edaýmy, edaga diýdi soňra. Bu-da Kelala tarapda bir zähmetkeş öz nowunda dest bi galem çyndan bir zähmetkeş ahunlaň biri. Onsoň bu-da bedgatlara şereket etmeýär. Halka gygyryp ýörenak, CD-de uranak, wideosy-da ýok, zady-da ýok. Ýöne özi gaýym başardygyndan. Onsoň muny daşyny alyp durlar, bilýäňmi, daşda görýänler. Bedgata şereket edenak, tebliğ edenak-ha. Aý sen beýtseň millet dinden gaçar, aý palan eder, aý beýder. Oň birde bir ahy çykdy diý, men hakyt daşym aldy diýýär. Hakyt ara salyp, sen beýtseň jawan ogly dinden gaçyrýaň, palan etýäň, eý waý men haky şek etdim diýýär, o şerek etmesem boljak ýalyka bedgatlara. Şeýtmese şeýtsem men millet dinden gaçyrarjak owy. Onsoň şondan Muhti Taky Hafizahullah name ýazdy diýýär, ussat şeýle şeýle, şta şeý diýip durdy, näme etmeli? Birje hat jogap gelipdir. Bidatun se Ijtinap karna farz-y aýn edip. Bidgatlardan gewläni çekme farz-y aýn etjek. Haram da. Harama ne sen millet hidaýat etjek diýip sen het haram etmelimi hi. Aha goşuldylar da inheme hidaýat etdiler. Ýa özleri yza gaýtdylar. Bu bir şeýtanyň bir öwreden hikmet diýip etdiler damyny. Hikmet däl, bir hemagat, akmakçylyk bi. Hedaýat kimiň elinde? Biziň elimizde hedaýat. Allah Tagalaň elinde hedaýat. Sen Hudaýa dogrudyr, getirjek odur. Aýtmaklykda ýumşak bol, etmeklikde gowşak bolma ýöne, bilýäňmi? Görüň şu taýdan. Onuň şu taýdan şular sünnetler, şular inşallah taala başardygymyzdan öz ýaşaýşymyzda raýat etsek, şonuň ýa salyp durduň, emma ybadat bolup dur. Bilýäňmi? Sakgalyň darasam tertip bar, ybadat bolýar. Adatlamyz ybadata öwrülýär-de. Adatlamyz ybadata öwrülýär. Sürme çalýarsyňmy? Pygamber salypdyr diýip çalýarsyň. Kelläňi daraýaň, pygamber darat diýip daraýarsyň. Haýsy bir zatda şo niýet bolsa, şoň bereketi inşallah bütün sogap ýazjak. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.